Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün hepdäniň 6-njy güni 9-njy oktýabr 2020-nji ýyl men ýene sizin bilen Murat Gurbanow. Men şu gepleşigimde şu günki erteki bolan materiallar boýunça ýa-ni gepleşigim dowam etjek bolýar. Men näme şonu dowam etjek bolýan? Biz şu gün derňe geçirdik. Şu Türkmenistanyň raýatlar, grażdanlary Türkiýede bir güne ölen adamlar mazarçylykda Kilios mazarçylygynda ýatanna şolaryň mazarçylygynyň ýa-ni Türkmenistanyň baýdagynyň keşfini näçip aýrypdyrlar diýip biz şonu derňe etdik. Şu maglumatlary men size beretmeli. Birinji bilen gelin videolary seyredelim. Ýene bir gezek bizim grażdanlarymyz bir güne ýa-ni her hil ýagdaýda, dürli ýagdaýda ölüp şu ýerde hossasyz ýatan bizim vatandaşlarymyza seyredelim. Ine ötün ýyl bilşiňiz ýaly 60 olay adam ýa-ni atrawleny bolup öldü. Şolary bizim aktivistlerimiz, Türkmenistanyň grażdanlary, miraly we beýlekler ýa-ni adamlardan pul ýygnap şolaryň mazarlyklaryna ýa-ni pamitnik koyup ýa-ni seyredip, zat edip şolary bir keşfine getirdiler, şolary jaýladylar. Bu bir tragediýa Türkmenistanyň. Şuraya zatlar Türkmenistanyň bolup geçýän näçip Türkmenistanyň prezidenti öz halkyna hormatlanmaýany ol bir gerek. Ol Türkmenistanyň daşyndan ölen öz raýatlaryny, öz grażdanlaryny, grażdanlaryň jesedini Türkmenistana salmak. Ölüýini siýlamadyk, dilini siýlama diýişýäli Türkmenistanyň prezidenti, jinayetçi, geroinşik, narkoman, öz halkyna bolan düşman, ine şu ýaly siýasat alpbaýar. Hormatly vatandaşlar, şol eger ünsüp teretseňiz, şu ýerde sak tarapda, ýokarrakda Türkmenistanyň keşfi bolmaly. Ýa-ni ýürütleşdirilen keşfi şu türkmenleriň ýatanlygyny bellep geçýän her mazarda goýulan ýürüýte keşf. Şol mazarçylyk mazar plitalar goýulanda, şu plitalarda şu bir ýerde zahat edilen hemmelerinde bady. Biz şonu derňe etdik. Niýe etdi şol ýa-ni keşfler, näme şol aýyrdylar diýip, kim aýyrdy diýip şonu derňe etdik. Şu gün ine 9-njy oktýabrda bizim aktivistlerimiz Farhat we beýleki vatandaşlarymyz öwlä gidip ýa-ni Kelios, Stambulda Kelios mazarçylygyna gidip türkmenleriň jaýlanýan ýerine gidip şo ýerde ýa-ni ayet we dualar okudup şol ýatan adamlara sadakalar berip şolaryň hatyratyna we Türkmenistanyň bir güne ölen koronawirusyň we başga keterlerden ölen adamlaryň ýa-ni hatyratyna dualar okudup şo ýerde boldular. Ine şo ýerde Cuma tapara, Farhada we beýleki bizim doganlarymyza köp taňaýarkadan şu ýaly akçy edip bizim halkymyzyň adamlaryň hossalaryň, ölüm hossalaryny gowurlaýany taňaýarkadan. Ýöne bu ýem ikinji çykyş şu hepden içinde, hepdäniň 3-nji gün hem 6-njy gün Nuri derneň aktivistleri, dernekdäki vatandaşlarym çykyp sadakalar berip aýatlar okutdylar. Ne şu eden ve ötün eden tapawy näme? Şu ýerdäki aýrylym ýa-ni bizim Türkmenistanyň baýdanyň keşfiniň ýokdugyny bellep geçdik. Ol baýdanyň ýokdugy şundan 10-15 gün mundan konsulluk işgärler gelip şu ýerde şu baýdaklary ýürütüp aýyrdylar. Biz onu ýa-ni suwd etdik. Ine terdim şu men arkamda bir tarapyndan paswal, beýlik tarapyndan gen konsulun Stambulda ýol başçysy. Şu ikisini haramzada öz gullukları bilen ýürüýte mazarçylyk alıp şu ýerde WOZ'un komissiýasy ýa-ni geçip WOZ ýa-ni bütün dünýä saglyk goruş gullugynyň komissiýasy gelip şu mazarçylykda ölen adamlary suratly we video koronawirusyň ölen adamlary almak üçin ýa-ni gelenler şol görämedin diýip şol mazarçylyk baranda çepegidende ýokarlagyna şu ýerde hemme ýolda barýaka ýa-ni mazarlary suraty video alanyna şu Türkmenistanyň mazarlary şonu köçädege şoň üçin şu görünür diýip şolaryň hemmesini bir 60 boly mazarlaryň
Türkmenistan baydagyna berýär. Şolar türkmen nädegini bilýärmedin. Biz onu näýrandyk? Şo ýerdäki işleýän ýolbaşy, şonuň kitaplaryny alyp barýan adamdan soradyk. Näme sebäpli bizim hossarlarymyzdan şul Türkmenistanyň baydagy aýrly madarlaryndan. Olam güna etdi. Siz aktivistmi diýip. Bizim ýok diýdik. Onda siz kim? Biz şu ölen adamyň hossarlary diýip biz sypaýçylyk etdik. Onda güna etdi. Ine konsullar gelip onun meşhur mundan ozal bir san maşinine gelip ýürüýte aýrkytdylar sebäbi şolardan 2 günden soň bütün dünýä saglygy goraýyş gulluklaryndan gelip video alyp gitdiler. Konsullar maňa düşündiler, ine şu ýaly video alyp gidýärler, biz şonu aýyrmasak bolanok diýip. Birden aktivistler gelýärse sirtap bolun hemme zatlar gidilen aýtmaňşylar diýip görýärmi? Şu ýaly işleri, hereketleri etdiler. Inni ünsürüm. Bul haramzadalar, konsullar, pasollar, cinayetçi topary, Berdimuhammedowyň itleri, Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedow bandit we onun bandit topary. Ölen adamlara kömek etmeýän, olar hasap etmeýän, halk pul zumuşyp, şul madarçylara dikilip, özü halkyň adyndan Türkmenistanyň keşfini goýdurup, plitalar ýasadyp, öýler jaýlap, öýler kösenip, şul oglanlar bigüne, howsarsız galan oglanlar jaýlap, hemme çykdyjy eden soň, şular gelip, şo plitadaky Türkmenistanyň keşfini aýýar. Kömek etmeýänden geçen, gaýtyp gelip vandalizm edýärler. Mesela öňe aýdym. Türkmenistanyň generalyny konsullugy Berdimuhammedow, Istanbuldaky general konsul Berdimuhammedow mejnarod terroristler bular. Bular bir adamy pulunu satyn alyp, getirdip, içine salyp konsullugyň içine, podwalyna urup, onam video düşürüp prezidentiň öňüne bagşlama soratdyrjak bolýar. Şol ýaly terroristler inni gelip bizim öwlerlerimize baryp, şo ýerde Türkmenistanyň keşfini aýryp, birden hiç komisiýa bilýärmedin, şu Türkmenistanyň raýatlary ýatyr diýip. Inni biz madarlarymyzdan gorumaly bolýar. Şol ýaly haramzadalar halka garşy güreşen adamlar, paraxorlar, banditler. Men şoň üçin her gerekse diýen. Hormatly watandaşlar, Türkmenistanyň ýollary, Türkmenistanyň pasportynyň çalşmagy, Türkmenistanyň bizim kanunlarymyz, haklarymyz, hemme zatlar biz edämedik, biz açaýmasak, biz şonu hereketlerimiz bilen alaýmasak, Türkmenistanyň banditleri, prezident Berdimuhammedow we onuň kömekçileri bizi diňe gynar. Bizi diňe agyr güne salar. Öýlerimize girip, eýýär maşinanyň ýerden aldyň, şoň salgyny töledingmi diýip, eýýär nalog goýup başladylar sada halka. Madarlarymyza baryp, eýýär madarlarda vandalizm etip başladylar. Olaň dahly ýok o madara. Madar Türkünki, Türkmenistanyňky däl. Ölen oglanlar Türkmenistanyň grajdany, bular elini çekdiler. Şola kömek etjekkä bolup, jaýlanmaga, kimler dediğini aýtman, gaýtyp gidler. Öldürün spets operasiýasyny gidler. Bular gaýtyp şolary öldürüp halkyň üstüne başga tarapy soljak bolup etdiler. Inni ýene baryp gizliň şo baydaklaryň keşfine aýryp gaýtdylar. Bular kim? Bular halkyň düşmanlary. Şoň üçin azyr bolary. Biz kime garşy görüşýänimizi bilmeli. Biz bütün dünýäde birinji ýerde barýan moşennik, kezzap, diktator Berdimuhammedow garşy görüşýär. Milliarder. Olaýaly adam ýok dünýäde. Olaýaly adam Demirgal Koreýada ýok. Demirgal Koreýanyň ýolbaşçysy öz doguny atyp halk bilen halka bir zat bolsa birinji baryp şo ýerde kostyumy çykarman işek ýaly işleýär halk bilen. Birine bir zat bolaýsa baryp janyny berýär şo ýerde. Şondan halk gowy bolýar. Haramzada halka kömek etmeýänden geçen madarlyklar bar. Şo birden Türkmenistanyň nimesi bolaýmadyn. Maňa men kult dürdülen kultuma bir agyr bolaýmadyn. Şu zatlar, maglumatlar men alyp barýan siýasatyma pähil beräýmedin. Sebäbi men bütün dünýäde arasa kostyumly gezýän bir kezzap, ýöne men gizli ýalňyş maglumatlar berip
bütün dünýäni allak gelýän adam diýip ýanky gorkýar. Şondan Liwapda adamlar öldü. Muň sesem çykmady. Marda sallatlar öldü. Muň sesem çykmady. Aşgabatda gözüň öňünde garagan bolup adamlar öldü. Sesem çykmady. Bu kimin prezidenti? Bu wapşe türkmenmi şu haramzada? Aydın bana şu komentariyada. Kim şol? Niýeden tapyldy şu türkmen şuraýaly öz halkyna garşy mazarlara baryp vandalizm etdirýän adam? Türkmenistanyň mazarlaryna gurulum etjek däl. Wiýdanan düşürden ok, senin öýüňe ýanky garnaşyň dogunyň jesedini getirine derrew seni jaýla diýär. Ýanky ondan bolsa ondan soň jaýla diýär akşam. Şuraýaly haramzada bizim hostarlarymyzda, bizim dogun arnaşmada ölen adamlara hormat goýmaýar. Men käbet pikir edýän şu türkmenmi, aňyrs türkmenmi şu? Şu tohumyň aňyrs türkmenmi? Şonuň bir ýürekleri ýokmy bir adam zada ýanky bolan garaýşlary, adamçylygy, watançylygy, süýgü zat barmy şular diýär diňe gözlerine seretsen ýanky dogalaryň suraty görünüp diňe pul berýärler. Hudaýra. Ine şu ýaly biz informasiýany bildik, şonu siziň bilen paýlaşýan. Bolýa, bu haramzada ol belli. Bu Berdimuhammedow diktator bu belli. Indi biz näme? Indi biz üýşmeli, agyr bolmaly. Türkmenistanyň içinde bol, daşynda bol, Amerikada bol, Hytaýda bol, Hindistanda bol, Ýewropada bol tapagy ýok. Biz türkmen birleşmeli, biz watanyny iýine bolmaly. Bizim watanymyzy husus goşundurup, şu haramzadalar bizim samolyotlaryny taýyp edip uranyp, başga döwlete gidip kofe çykaýarlar. Bizim watandaşlarymyz çagatyny görmän, öz topragyndan sadakalar bermän, ölen garnaşlaryny jaýlaman, kösenip, sabırlyk edip bir topar wagtyny ýitirip otýar. Indi boldy. Guturul şu zatlar. Kim ol Berdimuhammedow? Öz halkyna düşman. Onun alyp barýan siýasaty Türkmenistany çukura değil, katastrofa etdi. Mundan beter katastrofa indi bolmaz diýip pikir etsek, mundan beteren bolýan eken. Ine mazarçylara baryp, ýanky Türkmenistanyň keşfini suratyny aýýarlar. Onu aýyrmak üçin ol bir beton ýer menen zat. Şu mramor plitaň içinde guýulan zat. Onu elinde çekiç bilen atýar, bolmasa aýyp bolanok. İýler we gyryp aýranlar. Ol bir suratçyga däl. Şuraya adamlar. Nähil nefsi, wyjdan çatýar şu zatlara. Nähil şu zat, şu hereketler etmäne konsullar utanýar bolsa. Haramlady haramlady. Bir zat unutýanlar. Men ýene de bir gerek duýdurýan. Türkmenistanyna soňky wagtda bolýan hemme haramlyklar bellenip gidip otýar. Konsullar sizin edýän işleriniz, siz hem jenaýat işiniň iýeleri. Türkmenistanyna öwrüçük bolsa konsullar, pasollar birinji bilen çek başlarlar. Türkmenistanyň içinde emhemeşikler bar bolsa, Türkmenistanyň daşynda pasollar we konsullar. Üçüncü sekreter emhemeşikler, ikinci sekreter emhemeşik, pasol sadaky. Siz gidersiňiz, men size garanti berýän. Her pasolstan aýratyn kadeti bor. İş kadeti. Şo ýerde hemme ýanky zaýleýlerini toplap, azalary toplap görürs. Siz nähil haklyny gülüşdiňiz, nähil ýetirdiňiz işinizi, siz haramlyk etdiňizmi, siz pul aldyňyzmy, jahatkarlygyňmy, näme çaldyňyz, hemme zatlar çykar. Ine öňünden aýdyň. Basarsın. Siz kanun öňünde hemmemizden. Menem, sizem, olam Türkmenistanyň prezidentam, Kirkçidäki çopanam, Sanykgaçydaky ham çopan, hemmemizden. Şunun için men sizin hemmeňiz kanuny çağırýan. MHM, polis işgärleri, hökümetde işleyen adamlar. Siz kim bilen işleýäniňize inni gözüňiz ýetdimi? Bizim mazarçylygymyza baryp, bizim ýaş oglanlar, ýaş gyýylar, ölen adamlar kömek etmänden geçen mazarçylara baryp vandalizm edýärler. Hiç türkmenine bolanatmy şonu. Prezidentiň siýasaty ýanky nimet diýermiş. O prezidentin triapka hiç kim değil dünyada. Onu dep gelip üstüne vurup ýanky klon olup ýör dünyada. Ine şoň üçin gidip mazarçylyk edýän bolsaňyz, siziň aklyňyz işlemez. Türkmenistanyň Stambulda konsulunyň
aýratyn işler boýunça, ýani alyp barýan jinayet işler boýunça aýratyn serdiler. Siz hemmäňiz jinayete çagyrarsyňyz. Eger Türkiýede çagyrylsaňyz, Türkmenistana täzeden bolýar. Täzesiň edeni haramlyk bolar, gatyly. Şo ýerde konsuluň içindäki 80% information. Görürsüňiz. Ine men size aýdýan, biz ýeňi günümizden başlap gazetler başladyk. Yani prokuratura işlep, derine edip, sizi tutsak edip, hemme da suud edip bir-birden, siz hemme kazanan da adınızı, oğurlan da adınızı, hemme yığınan da adınızı tapşırırsınız. Hükümete. Konfiskasiya olur. Özünün cinayeti çıkarsınız. Şu yal halkı inap, bizim halkımız İstanbul'a, sizin yani Akoşan yanına varına, 10 bilen yankı itler yalı gürleşip, benim özüm boldum 1. Awgustda, yankı nimede, protesta. O yerde polisleri gıyırıp, polisleri öz halkının üstünü büktürdüp, itler ýaly. Şo ýerdäki enejana, ijetine kakasına sögüp, hemme adamlaryň öňüne özüňiň, ýani biheppediňizi, özüňiziň jinayetdiňizi, jinayetçiligiňizi görkezdiňiz. O zatdan jogap berýär. Şol iki sany äýnekli duran oglanlar, ýani birinji protestdaky aýratyn jogap çekerler. Biz jogapsyz goýmaz. Biz türkmen halky. Biz ýeňeriz. Berdimuhammedow kim? Saddam Kaddafi ýykyldy. Putin ýykyljak bolýar. Berdimuhammedow kim? Hitler ýykyldy. Bir topar dünýäde belli adamlar ýykyldy. Berdimuhammedow tryakky. Ýykmak Amerika ýykylyp ýatyr. Bizim halkymyz antek düşünjesi pet, düşünjesi gallygy ýykylýar. Tamam bolýar. Eýem ýykylyp ýatyr, döwleti ýykyp, özü ýykylyp ýatyr. Gaçmak bilen her günni saniye näçe bir gün köp saklap bilsem, oğunu Centrobank'a goýup şöýden pullary oglap ýatylar, gyzyllara akitdiler daşyna. Hemme vilayetden gyzyllaryny, ýani altynlaryny ýygnap, Centrobank getirip, öýde saklap, ahrandan çalyşyp, bir gün akitdiler daşyna. 500 milyon atayla uğrap, öýlerine täýär insan uğrap berdiler. Indi bular her günni sanak gidip otyrar. Niýde näme oglap bolýar? Diňe Berdimuhammedow, diňe Serdar Berdimuhammedow däl. Ýegenleriň çağalary hemmeden. Türkmenistan sizinkide. Türkmenistan türkmen halkynyky. Türkmenistanyň her bir santimetr kwadraty bizim ata-babalarymyz kan döküp getirdiler şunu. Berdimuhammedowlaryň we onuň tohumy dahly ýok şu zatlara. Siz hiç kim. Siz girmişek. Siz hökümete girmişek adamlar. Siz egerde kanunlar işleyen bolsa, saýlawlar baý bolan bolsa, ni sizin ata-babaňyz Saparmurat Niýazow, ni siz hiç wagt Türkmenistanyň ýoluşyna girmeýän adamlar. Siz Türkmenistany çökerdiňiz, ruhdaýdan, mertebedaýdan öldürdiňiz. Indi biz türkmen halkyny ýylanjak bolýar, hormatly watandaşlar. Şu gün men köp jaňlar aldym. Amerikadan, Türkiýeden, Russiýadan, Ukrainadan, Ýewropadan adamlar kömek etjek bolýar. Şol jaýlandyk, ýani jaýlanyp, daşyna madalçylygyň daşyna hiç zat ýok adamlar kömek edip, şolaryň madallarını, ýani keşiflerini getirip, öňde de geljek jaýlanjak adamlara kömek etmek üçin, hossarsız adamlara kömek etmek üçin köp jaňlar haýyşlar edildi. Kömek edil marada näme gerek bolsa. Ine häzir Farhat we şöyle aktivistler gidip çypçylar keskitler, olaryň fakturalaryny alyp biz size görkezler. Ine şo pul ýygnamak üçin biz fonda çap ýörýte, şöyle geçirirsiniz. Ine şo ýerden gelen pullary şoluglaryny alyp, hemme zat ederdi. Size YouTube'da açyp öýrenler. Biz halkymyza görkezler, biz prozrachny, net. Yani hiç zady ellerimiz okşul, gelen pullar şuna gidýär. Garan pullar galsa ine aýdar. Kyn güne salynan türkmenler daşyrypdy, ine şu pul galdy. Kime gerek bolsa ýüzleriniň biz barlak göreli, video suratlaryny edeli, halkymyza suud edeli, size bereli aýdar. Kömek ýerine barmaly, hemme kömekler. Şoň üçin hormatly watandaşlar, beýik türkmen halkyny. Berdimuhammedow hiç kim. Seniň öz tohumyňda, seniň öz garnaşyňda, seniň öz maşgalaňda, seniň öz perzentleriňde, enataňda. Olar dünýä. Kim ol Berdimuhammedow? Hiç kim.
Näçip şu bizim dünýämizi bir özüne orunýan triýaka zaýlap bizi şu agrugyna salýar. Şoň üçin birleşin we herekete girin. Bizi her wagt çağırýar. Bizi keypine çağıramdy. Bizi hiç tatyrykka. Biz şu agyr ýagdaýdan çykyp, täze ösen döwlet gurup, hemmämiz içinde arqyn 45 sagat hepde işler. Birimizi gora, birimize gollap berip arqyn bagtly ýaşaman adamlar. Biz daşyna, diňe gezmäge çykyp, gezip gelip ýa okuwlara gitmeli adamlar. Başga üçin, başga zat üçin gitmeli adamlar. İstendik türkmen, istendik wagty, istendik ýuruna gidip biler. Nesip bolsa biz demokrat ýurt gurulmada Ýewropa döwletleriniň aýratyn aragatna çykyp, wizasy giderýärler 6 aý. Beýlik döwletler ýa Ukraina şonu gadanan bolsa, Türkmenistan şonu gadanan. Şoň üçin beýik türkmen halkyny diňe sag bolun.